Ne mehriban adamlar şahit bolşuňyz ýaly Cumaba ýagymyň döwletli ojagyna täze gelin geldi, ilkinji gelin geldi. Bugünkü davaramyň sebäpkärleri bagtyar ýaşlar birek-birege aýlatyny öz mehribanlaryna, ata-enesine Cumaba ýagymyza mehriban käbetine wepaly bolsunlar diýip dilek edýäs. Onda näme? Davaramyzy Kejebe toy mekanynda dowam edýäs. Assalamu alaykum Niyaz. Mehriban adamlar ne bilşimiz ýaly şu gün 2021-nji ýylyň 4-nji aprel senesinde Kejebe toy mekany öz gapylaryny Kakajanowaň şahatlygyna şahatlanyp, gowanjyna goşulşak hoş niýetli mehmanlar üçin giňden açdy. Ene bugün Amanratşan özüniň saýlap teşen gelinligi ogul wagt bilen bag toýlaryny toýlaýar. Ene ýene-de az salamdan Kejebe toy mekanyna ýaşlarymyň bagt agşamlaryna hemmämiz bilelikde şaýat bolarys. Ene bugün toy eýleriniň Kakajanowaň döwletli ojagyna siziň aýdym sazan şatlanyp lezzet almaňyz üçin belli estrada aýdymçylarymyz Röwşen Ýollaşow. Baba kaşta seýdiren, sevgim seýip toýduran, bu tenime can beren, batlyny sen ay. Her seher her gecede, bol sokmadan bileceğim, meniň bilen dünýede batlyny sen ay. Batlyny sen ay, batlyny sen ay. Yüreğime koyup bağlanım üçün, batlyny sen ay, batlyny sen ay. Ömür boyu yaram deyip saylanım üçün. Wepa Ýollaşow. Läle ýazy berdi ba. Diňe sen gerek, gelemim bolup, aýgynym bolup, ýarym seni söýenmen, gel bagtym bolup, gopanyň bolup, janym seni söýenmen. Gel, aşkym bilen joşup Ihlas Wepa. Gel gelme yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Gel yanıma, yaratalma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Wepa geldi Vego. Senin için benim meşhur aydımçıyım Wepa Ýoldaşow dowam edýär davaran joşkun laýnlar bilen. Wepa Ýoldaşow äklimi ihmallar üçin Bermeli yıllar ya, ana gelmen goloyma.
Ovadan yaşlarını suyuk tantına vasandıra çağırıyor. Amanşan Yeni zamanışlar için yaşlarda tüyün tadı yedi. Amanşan Allah korbat yaşan tuyuk. Ovadan yaşlar için sevgi tadı. Her seher arzum bolsodun yanımda dünyada bağıtlı men sen bilen bağımın kızıl gülü men sayrayan dilbeli bilece tay bololi mehribanım menin Cana canım benim, söylenim benim. Ovadan gözlerim, mehirli sözlerim. Cana canım benim, söylenim. Suyun seferleri terden açık. Suyun var yürekten, suyun vefalı. Suyun ansana olsunsa yol geçip sizden ön seyişip görmedik yağlı. Bakır olup suyun, yağın olup suyun. Asmanın zemini boşudu aşık. Sevgili yürekten tüverini koyun. Şonlu dünyada baktı bulaşık. Ne behrivan adamlar, hormatly tomaşaçylar, aýratyn bir bellemeli zat. Ene şu gün Kakajanowlar, Esat anam toyun guramaçylarynyň biri, daýsy Bayramjan. Şu gün bir döwletli ojokda bir toy saçagynyň başynda bir näçe wepalar jemläpdir. DJ Kolyan zady mene ýurdumyzda belli estradaýdyn şeýle wepa ýoldaşy mene dawarda hyzmat etdi. Ihlas wepa ýobasar, şeýle-de wepa geldi, Vego, sadan namaz wepa Ýakup bugün siziň hyzmatyňyzda boldy. Galberde Amajanyň dosty nikah şaýady wepajan wepa Ballif ýalňyşmasam. DJ Kolyan zadym şu gününe toýxanagyna wepalaryň köp bolşýaly. Öýüňde de, ojoňda da hemiçe birek bolan wepa bolsun, wepaly bolan bir-biriňize sapaly bolan, şypaly bolan. Iň owadan güller siziňki bolsun. Ýene bir gezek ak ýol, ak bagyt ardy gödýäs.